Türk aklawjysy Hanım Gülden Sönmez bilen geçirilen söhbetdeşlikden. Türkmen Helsinki gawnasynyň meýletinçileri tarapyndan türkmen we rus dillerine terjime edildi. 2020-nji ýylyň 16-njy awgustynda meniň müşterilerim bolan Türkmenistanyň watandaşlary Serdar Berdimuhammedowa niýetlenen haty gowşurmak üçin Türkmen konsullugyna baranda konsullugyň resmi işçileri tarapyndan fiziki urga sezewar boldylar. Türkmenistanyň konsullugynyň işgärleri we olara hyzmat edýän şahsiýetler türkmenlere, Türkiýe döwletiniň resmi guramalarynyň agzalaryna, media habarçylaryna we şol sanyna bize, ýagny aklawjylara hem tapyldylar. Mertebe kemsedici paýyş sözler aýtdylar. Edil köçegal tamanlarynyň edýän hüjümine meňzeýän hereketi görmek bolýardy. Ýüregine rehim duýgusy bolmadyk gal tamanlaryň hüjüminiň netijesine hatda iki sany Türkmenistanly kiçijik gyzçaga hem şikes ýetirildi. Bolup geçen waka sebäpli konsulluk işgärleriniň üstünden yerli polisiýa gullugyna we prokuratura şikaýet etdik. Arzamyzy elbetde kabul etdiler. Konsulluk tarapyndan topulmagy zerarly şikes alan Türkmenistan we Türkiýe döwletiniň watandaşlary Kaziýet lukmançylyk barlığından geçenne olaryň ýenjilenini suwd edýän netije haty berildi. 16 Awgustda edilen hereket näme maksat bilen türkçelap aýdanda näme amaç bilen edildi. Ýagny şol döwür pandemiýa bahanasy bilen Türkmenistan hökümeti avia uçuşlara, samolyotun uçuşlaryny dolu toktatdy. Gatnawlar duruzuldy. Edil şol wagtda goýulan charterny reyslerden bilet almak üçin bizleriň watandaşlarymız İstanbul'un halkara aeroportunda garrylardyr, ýaşlardyr, orta ýaşly adamlar sowuk betonyň üstünde, kafilin üstünde ýatyp da satka bilet alıp bilsek bizem watana dolansak dip 3-4 aýlap ýatan adamlar boldy. Şo zatlary gördük. Ondan başga da issa seretmezden, sowuga seretmezden pasportyny uzaltmak üçin yüzlerçe, belki de müňlerçe adamlar İstanbul'da yerleşen Türkmenistanyň konsullugynyň öňünde nowata durýardylar. Şu zatlary göz öňünde tutup bu zatlaryň çözgüdine tapyp bolmazmy diýen maslahaty ortaga goýup aktivistleriň arasynda maslahatlaşyp hat ýazmagy makul bildik. Haty kime ýazmana makul bildik? Elbetde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowa. Daşa ýurtda ýaşaýanlar diňe Türkiýede däl, dünýäniň beýlik ýurtlarynda ýaşaýan türkmenleriň hem bir neçe ýyldan bäri dowam edip gelýän problemalar bar. Mysal üçin konstitusiýon hakkymyz bolsa da pasportlary täzelemek, pasport alan soň legalne işlemek ýa-da ýaşamak, dowlan bärde daşa ýurtda dowlan çağlara okullara ýerip bilmek, salykdan we beýleki sosial haklardan peýdalanyp bilmesi üçin mümkinçilikler döretmek ve şu ýerde nähil problema bar bolsa Türkmenistanlaryň hemmesini yazdık ve hat görünüşünde ýibermekçi bolduk. Şeýle hadisalar bolup geçýär. Haýyr, goşmaça reis goýulmagyna Türkmenistan bilen Türkiýanyň aralygynda hem de konsulluk edarasyna goşmaça işgär ugratsaň, halk diýsen gaty kösenýe şo zatlary göz öňünde tutsaň diýip ýüzlenme edildi. Ondan başga hökmany suratda konsullukdan ruhsatnama bolmasa Türkmenistana gidip bolanakdy. Ruhsat almak üçin hem ortada sada dilde aýdanda arajylar peýda boldy gazanç etden. Hatta ses zapisler var, ekrana da çıkarıldı bir neçe ýere gezek $3.000, $2.500 tölemesen konsullukdan ruhsat alıp bolanak. Şeýle jenaýet işler amala aşyp otyr. Şo zatlara gözökçilik etseň derňe geçirseň diýip haýyşnama hökmünde hat ýazyp aktivistler topary bolup 2022-nji ýylyň 16 awgustda konsulstwanyň öňüne bardyk. Konsulstwanyň köçesinde şo hatyň mazmunyny okadyk. Ýagny hatda hiç ýyly paýyş, sögünç, hapa sözler hiç ýyly ulanlanak, diplomatik ýagdaýda ýazylan ýüzlenme. Okadyk şo taýda. Ondan howlusyna girdik. Haýyş prezidentimize hat yazdık. Şunu gowşurmak isleýäs. Bolýa häzir kabul etjek adam geler, o häzir kabul eder dip owa garaşdyrdylar. Indi goşmaça aýtyp geçjek zadym. Biz ýeke däldik. Biziň ýanymyzda Türkiýe döwletiniň insan haklaryny goraýjy guramasynyň wekilleri we adwokatlar hem bardy. Owa netijede näme boldy? Biz gapa seredip durus, kapıdan biri çıkar, bizim hatımızı alır, bizim gaýdarsy dip. Bizimize gaýdarsy dip. Garaşançak şu ýerdeki adamlar bilen ýuwaşça gürüňler edip otyrdyk. Ve birden arkadan yüzü maskalı ona golay konsul işgärleri diýip pikir edýän Merdan Mustaqova bardy şu ýerde.
ve yüz maskalı bolanlığı sebepli başka kimler adlar näme olary bilip bilemok ýöne gaty ağır napadeniýa boldy. Indi vatandaşlar, şuňal bir soraw ýüze çykýar. Bagşlaň bilen, näme konsulluk edarasy kara tilini orgunmy? Ýagny türkmençe lawaýdanda ceza berici edaramy? Hakkı var mı samasud edip öz karar çıkarıp cezalandırma. Bul bir. Öyle. Biz onların gözünde o hakkımızı talap edenimiz için, konstitutsiyada görkezlen hak hukukumuzu talap edenimiz için biz cenayetçi bolup görünýäs olsak, demek onların kellesinde iş var. Yani kim hak veren şolara Türkmenistan'ın vatandaşına el götürmeli. Hatta almadılar. Men grammatikadan gözledim. Şu kastet diyen sözün Türkmen dilinde kastet diyen sözün tercümesini tap bilmedim. Yani ele giyme demir diyele. O eline demir giyip o Merdan Mustafa'nı men urdu. Manglayım çapıldı. El kavarınız vardır. Suutnaması hükmünde yani şol vakti eňimdäki yani futbolka yani alıp koydum. Gelecekte bir eksponat hükmünde gerek bolardy. Şo gany izler şul vatandaşlar. Görýäňizmi? Bizim reaksiyamız nähili boldu? Birinci başta şok, конечно. Garaşılmadık ýagdaý. Soňam biz konsulstva yüz tutman nira başka yüz tutup bilersiz, özüňiz pikirlenip görün. Biz olardan kömek sorap bardyk. Misal üçin dertlerimiz, problemalarymyz ne şu hatda kömek sorap bardyk ýöne garşylaşan ýagdaýymız şoka soktu, конечно. Erkek adamlar bir özüme kak yapamıyor. 2 adam saldırdı. Arkamdan depti. Yere yıkıldım. Yani yere yüzün yıkıldım. Tatalaşma, işte gıyırıp. Bu näme diýmek vatandaşlar? Diplomatik edaralar daşary ýurtda öz döwletiniň bir yüzü bolup durýar. Yani şol bir nähili özüni alıp barsa, şu döwleti şolaýdanda teslim etdi diýär. Döwleti predstavlat etdi. Maskaraçylyk tutuş ýurt üçin maskaraçylyk. Habarlara çykdy. Yanlışmasam 13-14 sany gazetde piçat edildi. Yani Türkmenistan konsulluk işçileri öz vatandaşlarına el götürüyor deyip. Maskaraçylyk. Bize el kaldırsalar da biz cevap vermedik. Sebäbi bizim niyetimiz halkın kıyın güne düşen ýagdaýyny hatda beyan edip şo hatty gowşurmak. Uruş etmek için baramızak. Türk polisiýasynyň tarapyndan men ýadyma düşeni şu, polisiýa geldi. Konsulstva çağırdı onu. Men bilişime göre Atamurat Saparov'u, meni ve Mehmet Emin Bey'i aldılar. Men bilen Mehmet Emin Bey polisiýasyky maşynda saklandı ve Atamurat Saparov gaty ağır yaralanan şu yerinde 2 sana. Halen izi bolmalı. Skora geldi, ayakta liçit ettiler. Son polisiýa uçasyna alıp gittiler, düşündürüşler aldılar. Şonuň ýaly. Ondan soň arz edildi. O arza yazıldı. Oňat niýetlen bardyk, uruş etmek üçin barmadyk. Prokuratura barıp şu ýerde ýenem ilk keselhana gittik. Keselhanada darp raporu aldık. O darp raporlaryny alandan soň şu urlanlygy hakynda kimin neresine şikayet getirilenligi hakynda da raportlar. O raportlar alınandan soň prokuratura gidip işte ýagdaý barada şikayetçi bolduk, hemmemiz bilelikde. Endek arza dowam edip dur, yani rusça lawaýdanda следствие продолжается. Derňew gidip dur, derňew dowam edip dur. Nesip bolsa ýakyn wagtlarda elbetde netijesini göreriz. Bu iş beýle galmaz. Türkmenistanyň hökümetiniň beýle hereket etmegi bilen seredin biz şeýdip adamym urup bilýäs, hakyňyzy eger soramam. Hakyňyzy sorasaňyz, siziň hem boljagyňyz şudur diýip o gönüden göne işaret. Diplomat tituluny göterýän adam öz vatandaşyna el göterýär. Kim tarapyndan şol hak hukuk berilen, kim yol veren şoňa, näme hakkı var? Ýene bir gez aýtdym. Konsulluk edarasy kara tilini organmy, ceza verici organmy? Türkmenistan hökümetinden jogap soraýan men. Şu bolan zatlar üçin kim jogapkar? Kim ruhsat berdi? Näme üçin çäre görülenek? 16 августа 2022 года было написано письмо президенту Туркменистана Сердару Бердымухамедову, в котором говорилось обо всех трудностях, с которыми сталкиваются туркменистанцы, находящиеся в Турции. В основном эти проблемы из-за
отсутствия документов, а главное из-за отсутствия паспортов. Потому что большинство туркменистанцев, находящихся в Турции, имеют при себе только паспорта старого образца, которые не дают им права легализоваться и воспользоваться элементарными человеческими правами. Письмо было зачитано перед консульством, и наша группа хотела просто передать это письмо через уполномоченное лицо президенту Туркменистана. Но группа была подвергнута нападению, при котором был нанесен сильный ущерб здоровью граждан. В составе группы были, кроме мужчин, также женщины, дети, адвокат, гражданка Турции и 2 турецких правозащитника, тоже граждан Турции. Когда мы стояли во дворе консульства, сзади они подошли так подло, тихо. Люди, те, которые видели, они сказали, больше 10 человек, все были в масках. И Мердан Мустак, у него был кастет на руках, он ударил меня, он промахнулся вот так. Вторым уже, когда он ударил и начали удары вот сзади сыпаться, да, он с этим кастетом ударил Атамурата Сапарова. И на каждого так взяли, 34 человека в эту сторону забрали, Атамурата в угол зажали и били нас. Группа и все, кто был в составе этой группы, не могли даже предположить, что такое может произойти. Мы даже не могли защитить себя. Мы просто стояли и нас били. И группу избивали, жестоко избивали. Несмотря на то, что среди группы были женщины, дети, адвокат и правозащитники. Реакцией группы был просто шок. Мы не ожидали, что такое реально может случиться. И мы просто продолжали стоять. Несмотря что женщина ты или мужик, дети там мои были, моя дочка получила травму. Избили Дурсултан Таганову, не пожалели. Там Зарину Ахтямову. Просто это было, понимаете, позор туркменской дипломатии. В первую очередь получилось вывести детей, хотя они к тому моменту уже получили травмы и психологические, и физические. Так как они находились в середине этой группы, они не смогли избежать этого нападения. И их здоровью тоже был нанесен немалый ущерб. Потом, как было возможно, по одному вышли из территории двора консульства. И даже по выходу были задержаны Дурсултан Таганова, Атамурат Сапаров и один из правозащитников Мехмед, которых потом забрали в полицейский участок, куда мы позже подошли. Куда были подключены адвокаты, правозащитники и люди, которые разбираются в таких вопросах. Во время нападения работниками консульства был использован кастет, и одному из участников этой группы, Атамураду Сапарову, был нанесен сильный ущерб в области лба, бровей и переносицы. Так как дети находились в середине группы, они были задавлены взрослыми и получили несколько ударов, что было опять же зафиксировано, сфотографировано, но невозможно оценить психологический ущерб, который получили дети в этот момент. Было написано заявление с жалобой на консульство Туркменистана за неправомерные действия, за жестокое нападение на своих же граждан, которые пришли просто передать письмо президенту Туркменистана, где были написаны трудности и проблемы. Оказывается, как выяснилось, со стороны консульства тоже было написано заявление на своих граждан, на группу, которая принесла письмо, чтобы передать президенту, обвиняя эту группу в планировании нападения на консульство. Заявлению, написанном консульством, было отказано. Заявление, написано группой туркменистанцев, которые принесли письмо президенту, находится на рассмотрении, и мы верим в правосудие турецкого государства и верим в то, что работники консульства, которые совершили нападение на мирных людей, которые пришли с мирными целями и нанесли жестокий ущерб здоровью этих граждан, что эти работники понесут соответствующее наказание. Resmi taýdan konsulluk işgärleri bolan we hakana tutulan adamlaryň käbirleriniň atlaryny, suratlaryny Istanbul şäheriniň baş prokuraturasyna berdik. Bu wakanyň bolup geçmegi esasyna Istanbul şäheriniň baş prokuraturasyna 4 sany aýry-aýry derňe iş açyldy. Şol açylan 4 san derňe işiniň biri Türkmenistan konsullugynyň resmi işçiler tarapyndan özlerini aklamak üçin bize garşy eden arzasy esasyna açylanlar. Video yazılarda görülýär, waka gatnaşçylaryň günäsildigi sebäpli konsulluk işgärleriniň eden şikayetina delilsiz şikayet diýip jogap berildi we arzasy
kabul edilmedi. Häzirki wagtda hem beýleki 3 sany golgalan derňe işi dowam edýär. Ýagny konsulluk işçiler we olaryň tarapyndan hereket eden şahsiýetler hakynda derňe dowam edýär. İstanbul şäheriniň köçesinde polisiýa gullugynyň gözüniň öňünde öz watandaşlaryna we Türkiýe döwletiniň watandaşlaryna topulan hapa käýinç sözleri ulanan, hatda zenan maşgalalary we çağalary uran konsulluk işgärleri we olara hyzmat edýän şahsiýetler jenaýat jogapkärçiligine çağıryljakdyr. Wakanyň bolup geçenne 1 ýyl geçmegine garamazdan derňe dowam edip gelýär. Elbetde Türkmenistanyň prezidentine hem döwlet derejesinde habar beriler. Esasy ünsüňizi çekmek isleýän mowzugum ýokarda belläp geçişimi diýäli, şol günkü konsulluga baran adamlaryň niýeti ýöne prezidente niýetlenen haty gowşurmakdy. Her bir döwlet öz raýatlarynyň haklaryny we hukuklaryny goramak bilen adalatyň uğruna görüşip uly mertebe eýe bolýanlar. Dünýäde ikrar edilen döwletleriň resmileri dünýä kanunlaryna laýyklykda hereket etmäne borçludyrlar. Şeýle hem konsulluk işgärleri dünýä diplomatika kanunlarynyň çykmana haky ýokdur. Meniň we müşterilerimiň başyna gelen hadisa döwletara alalaşyklarymyzda bellenilmeýär. Şeýle hem iki döwletiň arasyndaky taryhy medeni gatnaşyklarda hem görülip eşdilen zat däl. Awgust aýynda daň säher bilen hal ahwalymyz soran bolmady. Duza derek çykdylar zäher bilen hal ahwalymyz soran bolmady. Hökümetde uyat şerim almadı. Awgust aýynda daň säher bilen hal ahwalymyz soran bolmady. Duza derek çykdylar zäher bilen hal ahwalymyz soran bolmady. Hökümetde uyat şerim almadı. Halkym sergezdan yollar yapıldı. Covid diýip bahana tapıldı. Sözün sözlerine itler topuldu. Hal ahwalymyz soran bolmady. Gözüm ýetdi. Hak kanun almadı. Pasport üçin soňy ýok nowatyň. Ey hökümet, şumy sen hormatyň? Awgustda belli boldy. Bar gymmadyň. Hal ahwalymyz soran bolmady. Adalatdan namysan galmady. Hat ýazdyk. Serep diýip baş tutan halkyna hossar çykmazmy watan milletiň halyndan. Azrak utan. Hal ahwalymyz soran bolmady. Haýyşmyz asla yer almady. Yazıldy görülen azaplar hakda, bilet satýançy kezzaplar hakda, dürli oyun, dürli eswaplar hakda. Hal ahwalymyz soran bolmady. Milletin hakyny soran bolmady. Hat almak ýok, yumruk girdi işe, kanunny urmak ýa-da bir pişe, yaman öwrentdik, dymyk demişe. Hal ahwalymyz soran bolmady. Adalat kanun soran bolmady. Dünýä maskara. Bu bolan zatlar arz dinlenmedi, gitmedi hatlar. Diktatordan ılham, alındı batlar. Hal ahwalymyz soran bolmady. Göz ýetirdim, hiç adalat galmady. Mesele çözülmez, adam urup, dostluk yerine düşman durup, yaxşılığı hem yamana yorup, hal ahwalymyz soran olmadı, hayran, aydılmadık söz galmadı. Dünýada diýer, döküldü ganlar, hak tepkilendi, ağradı canlar, ertir hor olar, bugünkü hanlar, hal ahwalymyz soran olmadı, Allah'dan başka arz dinleyecek kalmadı.